gudrata duş gelen adam Daýanyp bilmez muňa hiç zadam Yşk Allaň gudraty muňa düşündim Aşk bütünleýin üýtgetdi meň dünýämi Onsuz ýaşamakda ýok indi many Ol meň bagtym söýdüm men ol ýary. Asmandaky aýa meňzeş Ýüregi ýüregime syrdaş Ýanymda bol sen hemişe Bolsak biz ömürlik ýoldaş Uçaly asmana sary Söýgimiz eredir gary Nur saçyp geldiň dünýäme Söýdüm men seni gözel ýary. Aşk bu gudrata duş gelen adam Daýanyp bilmez muňa hiç zadam Yşk Allaň gudraty muňa düşündim Aşk bütünleýin üýtgetdi meň dünýämi Onsuz ýaşamakda ýok indi many Ol meň bagtym söýdüm men ol ýary. Asmandaky aýa meňzeş Ýüregi ýüregime syrdaş Ýanymda bol sen hemişe Bolsak biz ömürlik ýoldaş Uçaly asmana sary Söýgimiz eredir gary Nur saçyp geldiň dünýäme Söýdüm men seni gözel ýary Asmandaky aýa meňzeş Ýüregi ýüregime syrdaş Ýanymda bol sen hemişe Bolsak biz ömürlik ýoldaş Uçaly asmana sary Söýgimiz eredir gary Nur saçyp geldiň dünýäme Söýdüm men seni gözel ýary. Ilkinji nokat kom. Gora, gora, Alla bizi gora, gora, söýgimizi gora gözellerden. Aýtdaý özüň. Sen we men deňdir ýürek Senden öň men doň ýürekdim Belki men özüme näbeletdim Ýöne sen maňa bil öňden gerekdiň Eý sen ýaly öň görmedim ynan dünýämi Sen üýtgeden zenan endamy El degmedik halal Aljak seni söýgülim salam Eliňi elime ber gys meni gowja Men seň erbediň sen meň gowjam Bagyt pul bolsa baryny sowjak Karzyna ber saňa bergili boljak Içime gireniň üçin minnetdar Minnetdar sana minnetdar Seň daşyňda men barada müň gep bar Şonda-da zyýanyň üçin minnetdar. Gora, gora, Allam bizi gora, gora, Söýgimizi gora, gözellerden. Wah, gora, gora, Allam bizi gora, gora, Söýgimizi gora, gözellerden. Ýürek sowukdy ýylatdyň. Içinde söýgi döretdiň Asyllyja şo perini Maňa söýmek üçin ýaratdyň Wah hiç kime bermerin seni Ýa Rebbim gora sen bizi Içime gireniň üçin minnetdar Minnetdar sana minnetdar Sen daşyňda men arada müň bar Şonda-da zyýanyň üçin minnetdar Gora, gora, Allam bizi gora, gora Söýgimizi gora, gözellerden Wah, gora, gora, Allam bizi gora, gora Söýgimizi gora, gözellerden. Gözlerimden uçdy gitdi gül keşbiň. Ony menden öwsen ýeller äkitdi. Wagtynda emmeli, nurun emmeli. Solup giden elwan güller äkitdi. Wagtynda emmeli, nurun emmeli. Solup giden elwan güller äkitdi. Gujagym boş geçen gijelem ötdi. Gör niçe gün batdy, niçe daň atdy. Aýralyk hasraty ýüregime ýetdi. Ony menden elwan ýeller äkitdi. Aýralyk hasraty ýüregime ýetdi. Ony menden porhan ýeller äkitdi. Gözlerimden uçduň indi ýat bolup. Bagryma ýapyşdyň ýanar ot bolup. Gözlerimden uçduň indi ýat bolup. Bagryma ýapyşdyň ýanar ot bolup. Gözlem galdy gözlerimden ät bolup. Ony menden elwan güller äkitdi. Gözlem galdy gözlerimden ät bolup. Solup giden elwan güller äkitdi. Sen bolsaň bolmasaň göwnüm bir ýaly. Bary uçdy dargan gara gar ýaly. Ser sakdyrsaň-da sen derýany. Indi derkarym ýok bar zadym ýitdi. Tersine akdyrsaň-da sen derýany. Indi derkarym ýok bar zadym ýitdi. Gözlerimden uçduň indi ýat bolup. Kalbyma ýapyşdyň ýanar ot bolup. Gözlerimden uçduň indi ýat bolup. Bagryma ýapyşdyň ýanar ot bolup. Gözlem galdy gözleriňden ät bolup. Ony menden elwan güller äkitdi. Gözlem galdy gözleriňden ät bolup. Solup giden elwan güller äkitdi. Ony menden orhan ýeller äkitdi. Solup giden elwan güller äkitdi. Säher ýelleri, saba ýelleri, Şamar saçlaň gara gülüm. Ajap güller, telbe güller, Syýa saçlaň bezer gülüm. Säher ýelleri, saba ýelleri, Şamar saçlaň gara gülüm. Ajap güller, telbe güller, Syýa saçlaň bezer gülüm. Gülki ýaşy seçelene, Ýaz ýagşy sepelene, Ýuka köýnek ýar edeler, Onsoň janym alar gülüm. Alaýaza mahmal meýdan, Gülälekler bosan bosan, Bosan içre gezse mesan, Ajaýyp bir mesman gülüm. Alaýaza mahmal meýdan, Gülälekler bosan bosan, Bosan içre gezse mesan, Ajaýyp bir mesman gülüm. Ýylgyraňda sadap dişler, Lowur günnek ýanar. Köňül awlar, hijran salar, Awçy deýin alar gülüm. Ýylgyraňda sadap dişler, Lowur-lowur günnek ýanar. Köňül awlar, hijran salar, Awçy deýin alar gülüm. Gülki ýaşy seçelenir, Ýaz ýagşy sepelenir. Ýuka köýnek ýar ediler, Onsoň janym alar gülüm. Gülki ýaşy seçelenir, Ýaz ýagşy sepelenir. Ýuka köýnek ýar ediler, Onsoň janym alar gülüm. Alaýaza mahmal meýdan, Gülälekler bosan bosan, Bosan içre gezse mesan, Ajaýyp bir mesman gülüm. Alaýaza mahmal meýdan, Gülälekler bosan bosan, Bosan. Gözlerindeki yaş yüreğime dolar. Ah, ah, çiçekler utanır bakışımda solar. Ah, aşkım beni ara, sözlerimle sarıl bana. Sen bana ay gönlümde bar mı, yüreğimde cay mı? Men aydan sözlerim. Aynayan telefonun alan o, yazyan cevap veren o. Ya men nomerim yok mu? Cay mı? Men aydan sözlerim. Aynayan telefonun alan o, cevap veren o. Nomerim yok mu? Diýmeýä tanamaga wagt gerek. Sen meňki bolýaň çagalygymyň monjagy sen. Tanamaga wagt gerek. Sen meňki bolýaň çagalygymyň monjagy sen. Ýürek dufara gezerin seni ora. Soňuna çenli gideli bileje ýöre. Maňa seň söýgün bile barlygyn ýeter. Söýerin seni her günden küden beter. Guwandyryp ene ataňy bolup gal janyma jan. Olaýyn ömrüňe many. Men seň taýyň gel jana janym. ene-ataňy Bolup gal janyma jan Bolaýyn ömrüňe many Men seň taýyň gel jana janym Sen meň ýekäm ýüregimdekäm Seni öwmek üçin men içimde tükäm Sen meň ýekäm ýüregimdekäm Hemme zat gowy bolar sen meňkikäm Sen meň ýekäm. Essalawmaleýkim mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, ýaşulular, ýaş kişiler hemmäňizi owadan günde, toýly günde, Altyn asyrda hoş gördük. Mähriban adamlar ine şu owadan pursatda bu günki dabaramyzyň sebäpkärleri bu gün özleriniň bagt toýlaryny toýlaýan, bu gün özleriniň ömür ýollaryny, ykbal ýodalaryny birek-birege baglaýan owadan ýaşlar Geldimyrat bilen Gurbansoltan biziň aramyzda mähribanlar hany ýerlerimizden ör turýas We şatlyga şowhuna besläp, owadan ýaşlarymyzy garşy alýas. Wepa geldi! Elbetde! Mähribanlar saz edip garşy alýas, dogan-garyndaşlar. Sara! Toý bu gün, bolalyň şat bu gün, Gaýgyny ýat edeliň, boluň şadyýan. Tans ediň, galdyryp elleri, Saýradyp dilleri aýdym aýdaly. Üýşüp daşynda her kim, Bizi diýsinler dünýäde bagtly ýaşlar. Öýlenýän senem çykýan diý, Gireli ýa toý mekana. Toý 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 toý, bu gün bizde toý, Bu gün bizde toý gutlap geliň toýumyza ýa. Toý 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 bu gün bizde toý Elimiz berip ele gel bileje bagyt guraly. Geldi Şaban Nuri Bagşy aýdymlar aýtsyn Şadyýan sazlar çalyp hezil bersinler. Hany, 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 myhmanlar durmasyn, Aýlanyp küşt depsin, lezgin oýnasyn. Üýşüp daşynda her kim, Bize diýsinler dünýäde bagtly ýaşlar. Öýlenýän senem çykýan, gireli ýar, toý mekana. Toý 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 bu gün bizde toý bu gün bizde toýy gutlap geliň toýumyza ýa toý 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 bu gün bizde toý elimiz berip ele gel bileje bagyt guraly. Sag berekella Oýna Sadula Aý berekella Öýlenýän senem çykýan gyz Gireli ýa toý mekana Toý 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 bu gün bizde toý Bu gün bizde toýy gutlap geliň toýumyza ýa Toý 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 bu gün bizde toý Elimiz berip ele gel bileje bagyt guraly Ýeşil Toý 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 bu gün bizde toý Bu gün bizde toýy gutlap geliň toýumyza ýa Toý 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 bu gün bizde toý Elimiz berip ele gel bileje bagyt guraly. Toýlar gutly bolsun. Aý maladsy. Geldi Şaban. Geldi Şaban. Ýene. Ýene. Geldi Şaban dur brat. Toýuň gutly bolsun. Köp sag boluň. Spasiba. Bravo, berekella, maladsy. Alha egin deňläp geldi aşyklar. Bu pursatda ýörelmeýä uçulýa. Munda uzyn uzyn menziller şeýdip bir birege söýeg bolup geçilýä. Bagtly boluň ýaşlar. Ýol bolsun size. Ömrüňize ballar gatsyn bu durmuş. Söýgi göterende ömrüň ýelkenin ýollar diňe bagta sary gidermiş. Doly bolsun sallançagyňyz, saçagyňyz, göwün teşne bolmaz gansa göwünden, ýaşaň bir-birege ömür bagyşlap, gysga däldir taýyn tapan ömürler. Ine mähriban adamlar, eziz myhmanlar ählimiziň bilşimiz ýaly, Şu ajaýyp günler ähli ajaýyp arzuwlaryň amala aşýan ülkesinde, jan Watanymyz Türkmenistanda, türkmen halkymyzyň Milli Lideriniň, Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýýän hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda Ilimiziň her bir güni toýdur baýramlara, şanly wakalara beslenýär. Ine bu günem, ýagny 2025-nji ýylyň otuzynjy iýun güni toý lybasyna beslenen Amanmyradowlaryň döwletli ojagynda, Ahmet agamyzyň agzybir maşgalasynda, döwletli, döwranly ojagynda döwrümiziň bir-birine mynasyp ýaşlary Geldimyrat bilen Gurbansoltan özleriniň bagt toýlaryny, durmuş toýlaryny toýlaýarlar. Indi mähriban adamlar, Edil şu pursatda bu gün dabaramyzyň dowamynda toýumyzyň sebäpkärleriniň adyna, bu gün toý eýeleriniň ähli Amanmyradowlaryň adyna aýdyljak arzuwlaryň ilkinjisini beýan edip, toýumyzy açyk diýip yglan etmek üçin her bir haýyrly işi ýaşulularyň ak patasy bilen başlamagy makul görýän türkmenimiziň asyly däbine eýerip, hormatly ýaşulymyzy Sabyr mugallymy uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrmaga maňa rugsat ediň. Sabyr mugallym geliň. Gowy arzuwlar bilen dilegler bilen ýaşlaryň bagt agşamyna badalga berseňiz. Hormatly ýaşulymyz, hormatly agamyz Sabyr mugallym. Ilkinji arzuwlar, ilkinji gutlaglar siziň bilen. Geliň uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Sabyr aga, Sabyr mugallym. Gowy arzuwlar bilen ýaşlaryň bagt toýuny başlap berseňiz. Geliň aga başyna. Sag boluň. Nälekin şu gün biziň obamyzda Ahmediň nälekin şu gün ullakanjy ogly Geldimyradyň durmuş toýy. Geldimyrat janyň sag bolsun. Goşulanyň bilen goşa garra. Hawa. Durmuşda üstünlik. Şu günden başlap boljak gelnimize-de janyň sag bolup hyzmaty buýurmagyny arzuw edýän. Hemmäňize-de şular ýaly kejebe düşürip, şular ýaly ak kejebe düşürip toý etmek nesibesi hemmäňize nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Hawa. Işiňizde üstünlik, durmuşda-da bagt arzuw edýän size. Ähli myhmanlara toý açyk diýip yglan edýäs. Guramaçylykly toý geçirmeklik üçin bagşylara tabşyrýas. Sag bol. Aga sag boluň arzuwlaryňyz hatyr bolsun şeýlekin döwrebap toýlaryňam her bir asly halal ojaklara ýygy ýygydan ýar bolmagyny dileg edýäs indi Geldimyrat şa şu pursatda hemme myhmanlaryň adyndan senden ýekeje haýyş öz söwer ýaryň mübärek ýüzüni açsaň myhmanlar bir el çarpyp Geldi şany goldalyň öýlenýän ýigidimiz gelniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetirýän pursady. Bagtly boluň owadan ýaşaň owadan söýüň. Inim, Geldimyrat seni öz Gurbansoltanyň bilen tans meýdançamyza çagyrýas. Häzir ýörite siziň bagt toýuňyzyň şanyna owadan söýgi aýdymy ýaňlanýar. Ajaýyp aýdymy toýumyzyň hormatly myhmany, biziň meşhur aýdymçymyz. Nurnepes Hydyrow ýerine ýetirýär. Owadan ýaşlar wals sazynda dowam edýär. Hany ýaşlar, söýgi sazyna çagyrýas. Nurnepes Hydyrow. Geldimyrat bilen Gurbansoltan söýgi sazynda, wals sazynda. Ekranlarda bolsa Love Story, owadan pursatlar siziň dykgatyňyza ýetirilýär. Ýüregim sende, meň kalbyma girdiň sen indi. Toýda, nikalar öýde, arzuwlarym aýdýaryn şeýle. Söz berýän seni söýmäne, Seň bilen bagt gurmana, Elmydam bile bolmaga söz berýän. Söz berýän seni söýmäge, Seň bilen bagt gurmaga, Elmydam bile bolmaga söz berýän. Ýaşlar bagtly boluň, owadan ýaşaň, owadan söýüň. Geldi işan bagtly bolsun. Älem Nuruny seçýän bir ýyldyzlar üstünden gaçýar. Gözler gözlerime bakýar, gürläp gözler arzuwlar seçýär. Söz berýän seni söýmäne, seň bilen bagt gurmana, elmydam bile bolmaga söz berýän. Söz berýän seni söýmäge, seň bilen bagt gurmaga, elmydam bile bolmaga söz berýän. Geldi işan bagtly bolsun. Aý alatse. Söz berýän seni söýmäne, seň bilen bagt gurmana, elmydam bile bolmaga söz berýän. Söz berýän seni söýmäge, seň bilen bagt gurmana, elmydam bile bolmaga söz berýän. Söz berýän seni söýmäge, seň bilen bagt gurmaga, elmydam bile bolmaga söz berýän. Söz berýän seni söýmäge, seň bilen bagt gurmaga, elmydam bile bolmaga. Bravo. Bagtly bol Geldi işan. Bagtly bol Geldi. El çarpýas, el çarpýas. Nurnepes Hydyrow, spasiba. Owadan ýaşlar mynasyp orunlaryňyza geçip ornaşyp oturýaňyz. Biz bolsa eziz adamlar toýumyzy ýene-de owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Göwünleriň çaglygynda Bagtyýarlyk şalygynda, Janyňyzyň saglygynda Bagtly boluň, bagtly boluň! Zeminiň ak gary ýaly, Günüň tylla nury ýaly, Goşa dutar tary ýaly Bagtly boluň, bagtly boluň! Iman ýaly gursakdaky. Arzuwlaryň ýokdur çaky. Bile ýaşap ömür baky bagtly boluň, bagtly boluň. Ine şu owadan pursatda hemme hormatly hoşniýetli myhmanlaryň adyndan biz toýuň eýelerini Amanmyradowlary tüýs ýürekden mübärekleýäs. Elmydama Ahmet agamyzyň döwletli gapysyndan, döwletli işiginden diňe toý sebäpli ätlenmegini tüýs ýürekden dileg edýäs. Toýumyzyň sebäpkärleri Geldimyrat, Gurbansoltan hemişe edil häzirkiňiz ýaly birek-birege mynasyp bolup, birek-birege gerek bolup ýaşaň. Ogul-gyzyňyz kän bolsun! Ahmet agamyzyň abraýyna abraý, mertebesine mertebe goşjak perzentleri terbiýeläp ýetişdirmekligiňizi tüýs ýürekden arzuwlaýas. Ýaşlar arkaýyn oturýas, ornaşýas. Biz bolsa mähriban adamlar toýumyzy ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen, dilegler bilen dowam edýäs. Ilki bilen şu pursatda hemme toý eýeleriniň, Amanmyradowlaryň şeýle-de Olýa toý hyzmatlarynyň adyndan ähliňize ýene bir ýola açyk işdä arzuwlaýas. Nika şaýatlary bolsa uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Öýlenýän ýigidiň dosty, gelnimiziň jorasy Pirmuhammet bilen Maýsa geliň, uly hormat bilen sizi dabara mikrofonynda görmek isleýäs. Nika şaýatlar gowy arzuwlar bilen, dilegler bilen ýaşlaryň bagt agşamyny dowam edeliň. Geliň, geliň, öýlenýän ýigidiň dosty, şeýle-de gelnimiziň jorasy. Pirmuhammet, Maýsa. Başla. Geldimyrat bagtly bol, gelniň aýagy düşsün. Bir ömür bagtly bol. Iň bagtly diýenlerdenem diňe sen bagtly bol genam. Ejeşjan, şu günki toýuň gutly bolsun. Bagtly ýaşa. Saýlap söýen ýaryň bilen hemişe agzybirje ýaşa. Gowy günler arzuw etýän. Minnetdarlyk bildirýäs. Indi ikiňizem ýaşlara golaýrak çagyrýas, bir ýadygärlik surata düşeliň, edil şu owadan minutlary ýatladyp durar ýaly. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun diýýäs. Siziňem işleriňize üstünlik, maşgalaňyza agzybirlik ýaran bolsun. Nika şaýatlar surata düşýäs. Bu gün dabaraň hyzmatynda bolýan Ýunus foto studiýaň hyzmatyndan peýdalanyp, mähriban adamlar toýumyzyň iň owadan, iň bagtly pursatlaryny meşhur Pena wideo studiýasy Ýadygärlik ýazga geçirýär, şeýle-de dabaraň dowamynda göni ýaýlymda siz mähribanlara hödürleýär. Biz bolsa eziz adamlar toýumyzy ýene-de gowy arzuwlar bilen dowam edýäs, toýumyzyň arzyly, hormatly myhmanlarynyň onlarçasyny, Geldimyrat şanyň klasdaşlaryny uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas, geliň klasdaşlar, ýigitler, gyzlar jem bolan bolsak, üýşüp arzuw aýdalyň, toý gutlalyň. Geldimyrat şanyň hormatly mugallymlarynam çagyrýas uly hormat bilen. Hany geliň geliň hormatly mugallymlaryň ýolbaşçylygynda mähriban klasdaşlar. Hemmäňizi uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Elmyrat janyň hormatly mugallymlary, eziz klasdaşlary geliň üýşüp ýaşlary gutlalyň gowy arzuwlar bilen. Toýumyzy dowam etseňiz. Ine bu günki toýly tomaşaly günde Ahmet agamyzyň döwletli ojagynda toýlanýan Geldimyrat bilen Gurbansoltanyň bagt toýy bahanasy bilen ýene-de bir saçagyň başyna jem bolup, birek-birek bilen didarlaşýan klasdaşlar. Hemmäňizi uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Geldimyrat şanyň hormatly mugallymlarynam çagyrýas. Mugallymlaryň adyndan arzuw aýtjaklar. Geliň, geliň, geliň hormatly myhmanlar. Klasdaşlar, üýşüp toý gutlaýas, ähliňize hoş gelipsiňiz diýýäs. Başla. Klasdaş bagtly bol. Klasdaş geldiş bagtly bol. Geldimyrat klasdaş bagtly bol. Dostum klasdaşym Allajan Gurbansoltan bilen bagtly durmuş arzuw edýän. Janyňyz sag bolsun. Klasdaş bagtly bol Şadurdyň adyndanam Şanuryň adyndanam gutlaýaryn. Klasdaş bagtly bol. Geldimyrat klasdaşym bagtly bol bagtly ýaşaň Allajan alan geldiň aýagy düşsün. Alýoşyň adyndanam gutlaýyn. Geldimyrat bagtly bol elmydama toýuň Şadurdyň adyndanam gutlaýan. Geldimyrat klasdaşym gelniň bilen bagtly bol bir ömür bagtly durmuş arzuw edýän ogul gyzyň kän bolsun Allajan. Klasdaş bagtly bol gelelmedik klasdaşlaň adyndan gutlaýan. Klasdaşym bagtly bol Allajan ogul gyzyňyz köp bolsun gelniň aýagy düşsün. Sag bol. Hoşallyk bildirýäs. Indi klasdaşlar hemmäňizi ýaşlara golaýrak çagyrýas. Sowgatlaryňyzy gowşurýas, soňam üýşüp surata düşýäs. Geldimyrat janyň klasdaşlary. Hoşallyk bildirýäs. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Öz klasdaşlaryňyzyň diňe toýly günlerine şaýat bolup ýaşamaklaryňyzy dileg edýäs. Klasdaşlar surata düşýäs. Köp sag boluň. Mähriban adamlar, dabaramyzy ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäs. Toýumyzyň hormatly myhmanlarynyň ýene-de onlarçasyny Gurbansoltan gelnimiziň toýa gatnaşýan mähribanlaryny, gyz tarapyň wekillerini, hormatly Gudalarymyzam edil şu owadan pursatda uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Geliň, gadyrdan gudalar, döwletli maşgalaň hormatly täze garyndaşlary, siziň hem hemmäňizi uly hormat bilen ilkinjileriň hatarynda dabara mikrofonyna çagyrýas. Gudalar üýşüp arzuw aýdalyň, toý gutlalyň. Döwletli maşgalaň hormatly täze garyndaşlarynyň adyndan iň ajaýyp arzuwlary beýan etjek hormatly we arzyly myhmanlarymyz. Geliň geliň gudalar. Gurbansoltan gelnimiziň mähribanlary. Hemmäňize garaşýas. Üýşüp toý gutlalyň. Gudalar. Hemmäňizi çagyrýas. Size-de hoş gelipsiňiz diýýäs. Siziň hem toýlaryňyz gutly bolsun, gudaçylyk gatnaşygyňyzam dowamly bolsun. Gowy arzuwlar sizden. Salam. Giýewimiz boljak Gerdimyrat, jigim Gurbansoltan, iň bagtly maşgalalaň biri boluň. Güler ýüzüňiz hiç wagt solmasyn. Sag boluň Gurbansoltan goşulanyň bilen goşa gara. Şuleýe hyzmatyň buýursun. Eden kakaňa nähili hyzmat eden bolsaň şuleýede hyzmatyň buýursun. Bagtly ýaşa. Bagtly gelleň biri bol. Ejeşjan doganjygym bagtly bol baran öýüňe aýagyň düşsün Hudaýym gudalara hyzmatyň buýursyn. Ejeş gyzym bagtly bol. Ejekeme hyzmat edişiň ýaly Gurbangeldä ejekeme hyzmat edişiň ýaly şu baran öýüňede hyzmatyň buýursyn. Saçaklaryňyz elmydama toýa bolsun. Ejekem Ejeş bagtly bol. Bagtly bol. Geldimyrat Gurban Soltan bagtly boluň bagtly ýaşaň. Ähli arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Kalbyňyzdaky gizlinje arzuwlaryňyza ýetiň. Bagtly boluň. Ejeş bagtly bol. Ejeş jigim bagtly bol baran öýüňe aýagyň düşsün hyzmatyň ýürsün. Ejeş bagtly bol, gelen öýüňe aýagyň düşsün bagtly ýaşa. Ejemjan bagtly bol ýoldaşyň bilen bagtly ýaşa. Ejekem Ejeş şu günden şeýläk gül öýümiz boljak Geldimyrat bilen bagtly boluň hyzmatyňyz buýursyn öýümize diňe gülüp gelip gülüp gidiň. Minnetdarlyk bildirýäs ajaýyp arzuwlar bilen gudalar sowgatlarymyzy gowşurýas soňam üýşüp surata düşýäs hemmäňizi ýaşlara golaýrak çagyrýas Gurbansoltanyň mähribanlary gadyrdan gudalar. Hoşallyk bildirýäs gudalar. Spasiba. Köp sag boluň. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi mähriban adamlar dabaramyzy ýene-de bir ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Edil şu owadan pursatda toýumyzyň hormatly myhmanyny Derýalyk geňeşliginiň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysy bölüminiň adyndan ýaşlary gutlamak üçin şeýle-de ýaşlaryň nikalaryny resmi taýdan hasaba alyp, ýaşlarymyza nika hakyndaky şahadatnamany gowşurmak üçin Abat gelneje sizi uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Indi bilelikde-de Geldimyrat şanyň ejekesi Nursoltan sizem aýratyn uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas, ýaşlara nika ýüzüklerini gowşurmak üçin. Ýagny ýaşlarymyzyň nika pursatlary yglan edilýär mähribanlar. Geldimyrat Gurbansoltan edil käzir siz aşyk we magşuk bolsaňyz ine ýene-de sanlyja minutlardan biz sizi Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň degişli maddalaryna laýyklykda är-aýal diýip yglan ederis. Ýaşlarymyzyň bile geçirjek ömür ýollarynyň başlanýan nokady, ýagny ýaşlaryň nika pursatlary yglan edilýär. Baş üstüne. Salam älek hormatly Derýalyk geňeşliginiň raýatlary, mähriban obadaşlar! Şu gün ine biziň obamyzda toý dabarasy dowam edýär. Bu toýuňam sebäpkäri Ahmetjan. Toýuň gutly bolsun, çagajygyň bagtyna guwan. Mähir berip, söýgi berip ýetişdiren eziz perzentiň Geldimyratjan bilen Gurbansoltanyň toýy hemişe bagtly bolsun. Ahmetjan öýüňde toý bolsun, çagajyklaň bagtyna guwan. Hemişe toýda görşeýli. Geldimyratjan, Gurbansoltanjan sizi şu gün Türkmenistan döwletiniň Maşgala kodeksine laýyklykda iki ýaş juwany birleşdirýän nika hakyndaky şahadatnamany gowşurmaga rugsat ediň. Bagtly boluň oglum! Hemişe geljegiňiz ýagty bolsun! Türkmenistan döwletimizde iň bagtly ýaşlaryň biri boluň! Çagajyklaryňyz köp bolsun! Oguldyr gyz çagajyklaryňyza guwanyň! Hemişe ýaşlygyňyz, söýgiňiz berk bolsun! Ikiňiz biri-biriňize wepaly ýaşlar boluň. Sag boluň, bagtly boluň. Doganym Geldimyrat, gelnimiz Gurbansoltan bagtly boluň. Maşgalamyzyň adyndan sowgadymyz bar. Gowşurmana rugsat ediň. Owadan günlerde ýaşa doganjygym. Owadan pursatlar Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň kyrkynjy maddasyna şeýle-de Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň on dokuzynjy maddasyna laýyklykda ýaşlarymyza nika hakyndaky şahadatnama, şeýle-de nika ýüzükleri gowşurylýar. Şeýdibem owadan ýaşlar Geldimyrat bilen Gurbansoltan täze bir maşgalaň binýadyny goýýarlar. Gurýan maşgalaňyzyň binýady berkden bolsun, birek-biregiň arzuwlaryny, umytlaryny, Hatda hyýallarynam amala aşyryp bilýän, durmuşa geçirip bilýän jübütleriň hatarynda boluň. Iň owadan günler, iň süýji günler siziňki bolsun! Gowşurylýan nika hakyndaky şahadatnama, nika ýüzükleri siziň gül ömrüňizde ilkinjisi we iň soňkusy bolsun diýip dileg edýäris. Bagtly boluň! Owadan ýaşaň! Owadan söýüň! Myhmanlar bir el çarpyp ýaşlary gutlaýasmy? Spasiba. El çarpanlar döwletiňiz artsyn, ömrüňiz uzak bolsun diýýäs. Indi edil şu owadan pursatda Geldimyrat janyň kärdeşlerini, dostlarynam uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Kärdeşler, dostlar, egindeşler üýşüp arzuw aýdýas, ýaşlary gutlaýas. Diňe şondan soňra bolsa toýumyzyň hemme myhmanlary üçin ýaňlanjak joşgunly Aýdym-sazlara besläp dabaramyzy dowam ederis mähribanlar siziň üçin biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýew joşguly aýdymlary ýerine ýetirer. Hany kärdeşler, dostlar, egindeşler hemmäňize garaşýas şu owadan pursatda sizem gowy arzuwlaryňyzy ýaşlaryň salgysyna beýan etseňiz Geldimyrat janyň kärdeşleri, dostlary hemmäňize garaşýas. Ors bazaryň işgärleri Aptewoýyň işgärleri geliň geliň bilelikde çagyrýas hemmäňizi. Hemme dostlar, egindeşler, kärdeşler üýşüp arzuw aýdýas, ýaşlary gutlaýas. Geläýiň uly hormat bilen. Hemme kärdeşler, dostlar. Üýşüp arzuw aýdalyň. Geldimyrat janyň kärdeşlerine garaşýas. Kärdeş dostlary. Hemme kärdeşleriň adyndan arzuw aýtjak ýigitler. Hemmäňizi dabara mikrofonyna çagyrýas. Ähli kärdeşler, dostlar, egindeşler, işdeşler. Geliň geliň uly hormat bilen. Ähliňize hoş gelipsiňiz diýýäs. Geldimyrat jany Geldimyrat jan gutlaýar. Atdaş bagtly bol, goşa garra, toýuň gutly bolsun, saçagyň bereket alsyn, mydama saçagyň doly bolsun Allajan. Gapyňa mydama toý dek geleli. Bagtly ýigitleň biri bol. Gena bagtly bol Allajan indiki ýyl şu günler ogul toý gyz toýuna oturaly janyň sag bolsun bagtly ýaşaň. Geldiş durmuş toýuň gutly bolsun bagtly ýaşaň saýlan ýar gelniň bilen uzak bagt durmuş ýaşaň köpelip känelip ýaşaň. Geldimyratjan bagtly bol dost görjegiň gowy bolsun janyň sag bolsun Allajan indiki ýyllaram şeý bäbek toýuňa gelibem oturmak nesip etsin bagtly bol dost. Geldimyrat ine bu gün durmuş toýuň tüweleme gutly bolsun bagtly bol gelibilmedik işdeşlerimiň adyndan gutlaýan hususan-da has hem Merediň adyndan bagtly bol. Dostum Geldiş bagtly bol. Indiki ýyl ogul toýunda gyz toýunda şeý oturmak nesip etsin. Gelniň gutly bolsun. Bagtly bol. Minnetdarlyk bildirýäs. Kärdeşler üýşüp surata düşeliň, soňam Geldimyrat janym, gelnim alyp tans meýdançamyza gelmekligiňizi haýyşt edýäs ýörite siz üçin toýumyzyň hemme myhmanlary üçin joşguly aýdymlar ýaňlanar. Kärdeşler, egindeşler hoşallyk bildirýäs. Indi mähriban adamlar dabaramyzy owadan joşguly aýdym-sazlar bilen dowam edýäs. Toýumyzyň hemme myhmanlaryny Hemme dogan-garyndaşlaram, dost-ýarlaram, kärdeşlerim, klasdaşlarym, gudalarym, goňşularym, umuman, şu gün toý eýeleriniň şatlygyny tans edip paýlaşmak üçin Altyn asyra gelen myhmanlaryň hemmesini tans meýdançamyza çagyrýarys. Joşgunly aýdymlar bilen meşhur Wepa Geldiýew dowam edýär. Hemmejämiz tans edýäris. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Hemmäňizi owadan agşamda toýly günde hoş gördük. Geldi şan bagtly bol dost. Mertebäň belent bolsun Allajan. Ogluň gyzyň kän bolsun. Ýeneki ýyllarda ogul toýuňda, gyz toýuňda gelip şeýdip gatnaşmak, şatlanmak, tans etmek Hemmämize nesip etsin. Bagtly bol dost. Bu güne kän garaşdyk dogrymy? Janyň sag, mertebäň belent bolsun. Söwdaň bolsun dost. Hemmäňizi orta tans meýdançasyna çagyrýan. Owadan şowhunly aýdymly tans sazlary ýörite siz mähribanlar üçin dowam edýäs. Poýehali! Bägüller gül açanda, alma ýaňakly ugurda, Tüsse kimin dodagyň, anora anoraja. Şatlyga beslenýär göwnüm, göwnümde ýokdur öwrüm. Diňe sensiň geregim, anora anoraja. Saçyň şamal boldum bimar, Gözleri gumaý nuranaý, Ýüregim para-para. ýurtda Ajaýyp ajap durmuş bagtly boluň Owadan Türkmenistan Ýazaýyn saňa dessan bagtly boluň Ýaşlara gül gowşuryň Ilim toýa üýşüriň bagtly boluň Owadan Türkmenistan Ýazaýyn saňa dessan bagtly boluň Ýaşlara gül gowşuryň Ilim toýa üýşüriň bagtly boluň Bagtly boluň! Bagtly bol, bagtly bol, beýikler ýurdum meniň, Toý bolsun, baýram bolsun, şat bolsun halkym meniň. Bagtly bol, bagtly bol, beýikler ýurdum meniň, Toý bolsun, baýram bolsun, şat bolsun halkym meniň. Sözle, ilim, sözle, toýlaň şanyna. Diňle, jigili diňle, arzuw şanyna. Aý sag boluň! Oýna! Gülüp maňa seredip sen Ýüregimde söýgi döredip sen Yşk oduna ýandyryp sen Söýdüm seni gülälegim Yşk oduna ýandyryp sen Söýdüm seni gülälegim Gülälegim gelsene ýanyma Otlary salma sen meniň janyma Gülälegim gülälegim Söýdüm seni gülälegim. Berekella! Bahar aýyň ajap günler Ýeke goýup gitdiň lele Uzak gijelerni aglaýan Aglama mährim aglama Uzak gije özüm aglaýan Aglama mährim aglama Durmuşymyň mähirli güni Sen bagymyň bir bilbili Soldy aşygyň bir güli Aglama mährim aglama Soldy aşygyň bir güli. Toýlar dowam edýär. Toýlar gutly bolsun. Dowam edýär. Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Я подарил вам ландыши, ландыши от души. Я подарил вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарил вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарил вам все цветы навсегда в сердце ты. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарил вам ландыши, ландыши от души. Я подарил вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарил вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарил вам все цветы навсегда в сердце ты. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Kümüştepe'nin yolu burada bolýar Kümüştepe'nin ýoly burada bolýar Eje gyzy görmesem agşama da bolýar Şoňa da bolýar Eje jany görmesem agşama da bolýar Şoňa da bolýar Atdan kenary Olsun ganymy Atdan kenary Olsun ganymy Waý waý ejem jany Janyma gurban Waý waý ejem jany Men saňa gurban Atdan kenary Olsun Eller göremo. Eller göremo. Eller ýokarda. Finamije. Bring the action.